Türkmenistan Türkmen-Awgan serhedine söwüşçüň taýýarlygy güýçlendirýär. Ilat öz howpsuzlygyny alad edýär. Türkmenistan bilen serhetleşen Demirgazyk Awganystany Taliban öz şägini giňeldip Awgan hökümet güýçleriniň we bozgunlaryň goňşy ýurtlara gaçýanyny barada habarlaryň arasyna şu günler Türkmen-Awgan serhediniň türkmen tarapyna Türkmenistanyň ýaraly güýçleri söwüşçüň taýýarlygy güýçlendirýär. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistan Türkmen-Awgan serhedine ýerleşýän Serhedawat etrabyna harby tehnika ýerleşdirmek işlerini dowam etdirýär. Howpsuzlyk aladalarynyň fonuny marda gulluk edýän harby we hukuk goraýjy edaralaryň işgärleri maşgala ugdalaryny başga vilayatlary gurýarlar. Muny gören köp sanly mary ýaşaýjylary sebitde howpsuzlyk şertleriniň yaramadlaşmagynyň gorkup özleriniň başga vilayatlara wagtlaýyn göçmek isleýänliklerini aýdýarlar. Bular barada Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä Marynyň Owuzhan etrabyna ýerleşýän harby ambarlardan ok ýaraglar we harby çadyrlar harby ulaglarda Serhedawada ekidilýär. Kraz we Kamaz ýaly harby ýüklewlarynyň kerweni Serhede uradylýar. Ulaw kerwenleriniň öňünde we ýygyna harby ýol gödäwçilik gullugynyň awtolawlary hereket edýär. Şeýle-de habarçynyň maglumatlaryna görä Türkmen-Awgan serhedine harby serkerdiler we çagyryş boýunça harby gullugyň eskerleri çekilýär. Harby serkerdilere çagyryş boýunça harby gullukçylar bilen tälim türgünleşip geçmek olary ok atmagy, ýara tutmagy öwretmek tapşyrylýar. Şu günler Mara şäheriniň üstünden dik uçurlar Serhedawat Tagtawadyr tarapyna köp gatnaýar diýip bir şäher ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmen häkimetleriniň ýurdun günorta günnäwar serhet ýakalaryny söwüşçüň taýýarlygy güýçlendirmegi, Awganystanyň howpsuzlyk şertleriniň yaramadlaşýan wagtlaryna Taliban jeňçileriniň Demirgazyk Awganystanyny has köp etraby öz gödäwçiligine geçirýän wagtlaryna gabat gelýär. Abaşa ýol başlygyna halkara harby goşunlaryň 1-nji maýda Awganystanyň çekilmäge başlary bäri Türkmenistanyň günorta günnäwar goňşusyna howpsuzlyk şertleri yaramadlaşdy. Awgan hökümeti bilen Talibanyň arasyna 2020-nji ýylyň sentýabryna başlanan parahatçylyk gepleşiklerine möhüm ýöne gidişlik gadynylman soň ýurt boýunça Taliban hüjümleri ýowuzluklar güýçlendi. Taliban jeňçileri ýurdun Demirgazyk sebitlerine öz şägini giňeltmegi bilen Awgan güýçleriniň harbylary galy berse-de ýerli ýaşaýjylar Merkez Aziýa ýurtlarynyň çäklerini gaçyp başlady. Bu habarlaryň fonuny Azatlygyň habarçysynyň maglumatlaryna görä beýleki vilayatlardan baryp Mary vilayatyny işleýän Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri, prokuratura işgärleri, harbylar we polisiýa işgärleri öz maşgala ugdalaryny ayarlaryny we çağılaryny beýleki vilayatlara özleriniň hemişelik ýaşaýan ýerlerine iwerip başladylar. Maradan çağılary gaçyrmaly diýip bir hukuk goraýjy işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Muny gören ýerli ýaşaýjylar hem howpsuzlykdan howatyr edip başga vilayatlara wagtlaýyn göçmek isleýär. Bu barada ýerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýärler. Harby we hukuk goraýjy edaralarynyň işgärleriniň ören howsala düşüp çağılaryny ayarlaryny maradan çykarýanlyklaryny görýän ýerli ýaşaýjylar hem howsala düşýär diýip bir mary ýaşaýjysy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Köp sanly marly ýaşaýjylaryň arasyna çağılaryny ýanlary bilen alyp Aşgabatdyna maňry, bolsa Balkan vilayatyna gitmek isleýänler bar. Emma hiç bir adam vilayatdan beýleki vilayata goýberilmeýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Ýerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä Ilat Awganystana yaramadlaşýan howpsuzlygyň Türkmenistana täsir etmeginden söwüşçileriň Mary vilayatyna aralaşmagyndan howatyr edýär. Geçen hepde Türkmenistan serhetdäki howsalaly ýagdaýyň fonuny Taliban wekillerini Aşgabada çağıryp Daşary işler ministrligine gepleşik geçirdi. Ýöne gepleşikleriň jekme-jekligi aýdylmaýar. Türkmenistanyň döwlet ýetirligindäki köpçüliklerin habar berişleri işleri serhetdäki howsalaly ýagdaýlar barada habar bermeýär. Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolýan ýerli ýaşaýjylar serhetdäki ýagdaýlar boýunça özleriniň bihabar galmagyndan alada galýarlar.